Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Türkiýe Döwlet Programasynyň döwlet başlygynyň geňeşiniň mejlisine sözlän sözünde Türkmenistanyň ýakyn wagtda bu gurama agza boljakdygyny onuň bildirdi. Döwlet başlygynyň Azerbaýjanyň teklibi boýunça 16 martda Türkiýanyň paýtagty Ankara şäherine duşuşyp nobatdan daşary ýygnak geçirdi. Ýygnaga Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow hormatly myhman hökmüne çagyryldy. Nesip bolsa Türkmenistan indi synçy hökmüne däldi Türkiýe Döwlet Programasyna hakyky agza hökmüne gatnaşjakdygyny onuň bildirýär diýip Türkmenistanyň Döwlet habarlar agentligi Berdimuhammedowyň sözlerini getirýär. Türkmenistan 2021-nji ýylyň noýabryna bu gurama synçy agza hökmüne kabul edildi. Häzirki wagtda Azerbaýjan, Gazagystan, Kyrgyzstan, Özbekistan we Türkiýe bu guramanyň dol hukukly agdasy, Türkmenistan we Wengriýa synçy agdasy bolup durýar. 2009-njy ýylda Türkiýe geňeş hökmüne esaslandyrylan gurama Türkiýe dilli döwletleriň arasyna Sewda, ykdysady we medeni ymtanperwer ugurlarda ýakyny hyzmatdaşlygy ymtylýar. Türkmenistanyň bu gurama 2022-nji ýylyň noýabryna dolu hukukly agza bolmagyna garaşyldy. Ýöne bu başa barmady. Hasada Türkmen hökümeti ýurdun beýtaraplyk statusyna salgylanyp Türkiýe guramadan çetde durup gelýärdi. Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplygy hakyna 1995-nji ýylda kabul edilen Türkmenistanyň kanuny ýurdun harby bileşikleri we soýuzlary galy berse-de, berk borçnamalary bilen ýa-da gatnaşyjylaryň kollektiwleýin jogapkärçiligini gödeňine tutýan döwletara birleşiklerine gatnaşmagyny çäklendirýär. Guramanyň Ankarada geçirilen nobatdan daşary ýygynagy adatdan daşary ýagdaýlary dolandyrmak temasyna bagışlanýar. Duşuk Türkiýanyň günorta günnägör sebitlerini 6 fevralda bolup geçen betbagatçylykly ýer tartykynlarynyň 40-njy gününe geçirilýär. Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistanyň hususan energetik hyzmatdaşlygy boýunça gurama agza döwletler bilen hyzmatdaşlygy ösdürmäge gyzyklama bildirýändigini aýtdy. Şeýle-de Berdimuhammedow Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoganyň halkara howpsuzlygy we parahatçylygy babatda tagyrlaryny salgylanyp onuň parahatçylyk boýunça Nobel bayragyna hödürlenmegine goldaw bildirdi. Türkiýe fevral aýyny 14.000 adamyň ölümine getiren betbagatçylykly ýer tartykynlarynyň ýygyny öňümizdäki may aýyna geçiriljek prezident saýlawlaryna taýýarlyk görýär. Türk synçylar bu saýlawlaryň 20 ýyldan gowrak wagt bäri häkimet başynda galýan Erdogan üçin agyr synagy boljakdygyny aýdýarlar. Türk hökümetine ýakynlygy bilen tanylýan käbir türk habar berişleri işçileri Türkiýe döwletleriň ýol başlarynyň Ankarada geçirilen nobatdan daşary ýygnagyna Recep Tayyip Erdogana goldaw beýan edenliklerini habar berýärler. Türkmenistanyň siýasatçynas Kümüş Baýryewa Türk döwletleriň liderleriniň Ankaradaky nobatdan daşary duşugy boýunça 17 martda Azatlyk radiosyna beren synyny bu ýagdaýy ünsü çekdi. Gürrüňsiz Türkiýe Döwletleri Guramasynyň nobatdan daşary duşugy çagyrylmagynyň iň möhüm sebäpleriniň biri hem Türkiýedäki saýlawlardyr. Prezident Erdoganyň ýurt içinde ıraň atýan reytingleri şeýle-de ýer sarsgynlarynyň netijeleri bilen ymykly gowuşgunsuzlaşan Türk ykdysadyýatynyň durnuksuz ýagdaýy ony öz awraýyny galdyrmak üçin goşmaça himayet çärelerini we mümkinçiliklerini gözlemäge iterýär. Diýip siýasatçynas aýtdy. Türkmen synçysyna görä şeýle himayet çeşmeleriniň ýurt içinde ewgarlaşmagy bilen Erdogan Türkiýe Döwlet Programasynyň döwlet başlyklarynyň duşugundan haray gözleýär we Türk taýlawçylarynyň gözüni awray gazanmaga çalyşýar. Türkiýede 220.000 töwereg Türkmenistanyň kanuny esasy ýaşaýar. Resmi däl hasabatlar bu sanlaryň has ýokurdygyny aýdýar. 2022-nji ýylyň sentýabryna Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdogan Aşgabatyň haýyşy boýunça Türkmenistan bilen aradaky wizasyz seýahat düzgünini ýatyrdy. Türkmen hökümeti Türkiýede özüne garşylyk beýan edýän özge pikirli Türkmenistanly raýatlary Türk häkimetleriniň ýardamlary bilen basyş etmekde tanqid edilýär. Erdogan Türkiýe forumyň çäklerini Halk Maslahatynyň başlygy Berdimuhammedow bilen iki çäk duşuşdy. Türk prezidenti bu duşuşda iki ýurdun halklaryny bir millet iki döwlet häsiýetlendirdi. TDH-nyň habaryna görä Gurbanuly Berdimuhammedow Erdogany öňümizdäki saýlawlarda üstünlük arzu etdi. Lewawyň dolandyrys merkezi Türkmenabadda ýakynda durky täzelenip ulanylmaga berilen merkezi Daýhan bazaryň golaýynda esaslandyrylan emeli sowda nokotlaryny daratmak işleri dowam etdirilýär. Emeli bazarlar sowda ýerini satyn almaga guruby ýetmeýän köni haritlaryň satyjylary üçin giň ýaýran işsizligiň arasynda eklenç mümkinçiliklerini hödürlýärdi. Ýyla arasynda Gök bazar diýilip hem bilinýän merkezi bazaryň arky tarapyndan geçýän demir ýol bilen Ugurdoz Uluhaýdyň eteginde satyjylar emeli sowda nokotyny esaslandyrypdy. Bu ýerde 100 töweregi sowdagär egin eskleri, aýakgaplary, ekin tohumlaryny, hatda towuk, gaz, ördök ýaly öý haýwanlaryny kim satýardy. Häkimetler bu ýerde sowda etmegiň gadagandygyny aýdyp satyjylary gowy başladylar we olaryň dükanlaryny söküp aýyrdylar. Soňky 10 günden bäri bu ýerde polisiýa işgärleri nowatçylyk çekärler. Diýip 17 martda yerli ýaşaýjylaryň biri gurrun berdi. Merkezi Daýhan bazaryny abatlamak işleri
2020-nji ýylda başlandy. Sol pursat bazarda köp sany dukan ýykyldy. Sewdagärlere bazaryň abatlanmagynyň ýygyny täze sewda nokutlary wada berildi. Ýöne bu wadalar soňu bilen unutuldy. Bazaryň abatlyş işleri geçen dekabrda tamamlandy we mundan soň onuň daş töweregindäki köçe tatyjylary kowuldy we goloy gultumdaky näresmi sewda nokutlary dargydylyp başlandy. Mundan bir ay ozal Gök bazaryň ýakynyndaky bir awtomobil köprüsiniň aşagynda ýerlesen köne öý goşlary satylýan emeli bazar hem dargydylypdy. Türkmen häkimetleri köçe sewdasynyň bir kanundygyny, satyjylaryň ýürüýte ruhsatnama we bazarlarda sewda tekçilerini almalydygyny aýdyp, näresmi sewda nokutlaryna garşy gözegçiliklerini wagtal güýçlendirýärler. Sol bir wagtda kiçi sewdagärler bazarlarda sewda etmek üçin ruhsatnamany almagyň kyndygyny we sewda tekçileriniň kireýiniň özleriniň maddi mümkinçiliginden aşy gymmatlygyny aýdýarlar. Hökümetçi nesirler 28-nji dekabrda Türkmenabatda 3 hektarlyk meýdany tutýan merkezi bazarda düýpli abatlyş işleriniň geçirilendigini habar berdi. Bazarda 283 dukan, 880 orunluk bazar tekçileri we 4 tane kafe ýerleşýär. Türkmen häkimetleri soňky 10 ýyllykda ýurdun durly tewitlerinde ençime bazary ýykyp, täze bazarlary bina etdi. Ýa-da köne bazarlaryň durkuny täzeledi. Ýöne döwlet medeniýeti ýa-da hökümet resmiýetleri bazaryň ýykym işleri barada galy berside ýykym sebäpli sewda nokutlaryndan mahrum bolan telekiçileriň aladylary barada habar bermeýärler. Türkmenistandan Türkiýe gazanç üçin baran aýallaryň köpüsi öý işleri we jaý süpermerketler meşgullanýarlar. Käbir aýallar iş berjeginiň öýünde hyzmat edýän ýerinde ýaşaýar. Beýlekleri bolsa birnäçe ýerde işleýärler we her gün dürli öýlere gatnaýarlar. Bu gatagyr fiziki zähmet, ýanly himiki serişdeler bilen işlemek hem öz için alýar we köplenç döredýän kemsedeje ýagdaýlar bilen bilelikde dinanlaryň saglygyna ziýan ýetirýär we umytsızlyk duýgusyny ýokarlandyrýar. Azatlyk radiosynyň Türkiýedäki habarçysy Safiye Sultanowa işçi türkmen ýananlarynyň ýagdaýy barada gurrun berýär. 42 ýaşly türkmen migranty Selvi İstanbulda bir öýde hyzmatçy bolup işleýär we iş berjileri bolan türk maşgalaty bilen ýaşaýar. Onuň iş güni ir saat 7-de başlanýar, saat 8-de çenli ol ertirlik naharyny taýýarlamagy we tutuş maşgala üçin ähli hyzmatlary üçin etmäge borçly. Ýanan ertirlik naharyndan soň stoly arasalap tertipleýär we esasy gündelik işlerine başlaýar. Selvi'nin gündelik borçlarynyň sanawyny iş beriji maşgalatynyň özü düzýär. Adatça gündelik işleriniň sanawyna pencereleri ýuwmak, ertirlik gün ortanlyk we akşamlyk naharlary taýýarlamaga kömek etmek, nahar başynda hyzmat etmek, bir günüň dowamında jaýyň bir gatyny arasalamak, hajatxanalary, suwa düşülýän otoglary güýçli himiki arasalaýjy serişdeler bilen temizlemek ýaly işler girýär. Günüň dowamında ol agyr zatlary götürýär, goşlary tüýşürýär. Onuň işi diňe bir öýüň içi bilen çäklenmeýär. Ol daş töweregiň arasalagyna hem gözekçilik edýär. Öýe barýan baskançaklary arasalaýjy serişdeler bilen ýygyderli ýuwup durýar, daşarda duran ullokan guldanlary süýşürýär. Maşgalak dağlarynyň biri köçeden öýüne gelen destine öý hyzmatçysy onuň aýakgabyny arasalap ýuwup söpürmäge borçly. Denan akşamlyk naharyndan soň iş berijilere çay, kofe, beýlek içkileri hödürlemeli we miwe hoz ýaly zatlary artyp bermeli. Günüň soňunda haçanda öý eýeleri öz otoglaryna girenden soň Selvi de öz otogyna baryp bilýär. Şeýlelikde onuň iş güni akşam 10-11-e golay tamamlanýar. Selvi'niň diň jalmagy hepdede diňe bir güni bolýar. 43 ýaşyndaky Nargiza hem İstanbulda ýaşaýar. Ol gazanç etmegiň başga bir ýoluny taýlady. Hepdeniň dowamında ol her bir güni aýry-aýry maşgalalarda işleýär. Nargiza ir saat 7-de öýden çykýar. Adatça iş ýerine baryp ýetmek üçin oňa 1-1,5 saat gerek bolýar. Käbir maşgalalarda oňa ertirlik nahary hödürlenýär, beýlekleri berilmeýär. Nargizanyň iş güni edil Selwiňki ýaly agyr we başaga ýetýär. Nargiza aýnalardaky perdeleri we tutulary söküp ýuwýar we soň gaýtadan ýerine oturdýar. Günüdiň otoglary, hajatxanalary arasalaýar. Denan günüň dowamında dürli arasalaýyş himiki serişdeleri ulanýar. Hajatxanalary, duş otoglaryny, diwarlary we pollary chlorly suwukluklar bilen ýuwýar. Akşamlyk naharyndan soň öý eýeleriniň eşiklerini, düşek daşlaryny ütükleýär. Şeýlelik bilen Nargiza hem giç akşama çenli işleýär we öýüne diňe iş gotarandan soň gice barýar. Denan öýünde diňe uklaýar.
Gece gündüz bir öýde bolup şol ýerde işlemek we ýaşamak usuly bilen deňeşdirilende Nargizanyň iş tertibi ýaşaýyş jaýy çyn töleg, ýol çykdyjylary kommunal hyzmatlaryna töleg ýaly harajatlary öz için alýar. Hem al şeýdip öz maşgalasy bilen bile bolmak üçin işiň şeýle görnüşini saýlaýar. Bu ýagdaýda denan çykdyjylaryny ödemek üçin hepdeniň dowamında diňç almazdan 7 günläp işleýär. Bu bolsa saglyga uly ziýan ýetirýär. Bu görnüşli iş tertibi adatça bir ayda 10.000 lira ýa-da 500 Amerikan dollaryny gazanmagy mümkinçilik berýär. İstanbulda ýaşamak üçin iň minimal çykdyjy bolsa bir ayda 3.000 lira talap edýär we çak bilen 157 dollara barabar bolýar. Öýleri arasaramak köp fiziki güýji talap edýän iş. Aýallar günüň dowamında agyr öý goşlaryny götürýärler we ýuwjy serişdeleri, arasalyjy himiki maddalary köp ulanýarlar. Bu himiki maddalardan her gün ýerden akşama çenli dem alýarlar. Üstüne de köplenç ellerini goramýarlar. Netijede bu ziýanly maddalar deriden bedene aralaşýar, zäherleýär we dürli kesellere sebäp bolýar. Denanlar dürli saglyk problemalaryna duçar bolýarlar. Güýçli kelle agry, ysgynsyzlyk, aýaklarynyň we elleriniň çiýişmegi, ayaklarında damarların ulolmagy, gözüniň ýetiliginiň gowşamagy, dişleriniň zaýylanmagy we dökülmegi köp duş gelýär. Emma denanlar köplenç agryna ýerän dermanlar bilen oňuşýarlar we işini dowam etdirýärler. Türkmen aýallary öz arasynda köplenç saglyk problemalarynyň we dowamly ýadawlykdan zerrenýärler. Muňa garamadan çykdyjy etmejek bolup medisina hyzmatlarynyň peýdalanmaýarlar. Köpüsi hatda diňç almagda özlerine dözmeýärler. Şeýle ýagdaýlaryň birinde aýaly bilen bir ýerde ýaşaýan adamsy ýoldaşynyň gazanan pullaryny onuň saglyk bejergesine sarp etmegine ruhsat bermeýär we hatda onuň işden galyp gazançdan galmagyny hem islemeýär. İstanbulda ýaşaýan Aýnawat şeýle gurrun berýär. Yollaşım gazanan pulumy saglyk bejergesine sarp etmegime düýbünden garşy. Üstesine de bejergi aljak wagtym işlemezligime ruhsat bermeýär. Bu barada gurrun beren Aýnawat güýçli kelle agyrdan ejer çeker, käbir günlerde düşekden galmagy da ysgyny bolmaýar. Özüni erkedip zordan işe çykan günlerinde mudamy baş aýlanýar, gözü garanqyrap huşuny ýitirmekden gorkýar. Türkmen migrantlarynyň agla we köpüsi Türkiýede sosial taýdan goruksyz ýaşaýar. Köpüsinde dokumentler bilen baglanşykly kynçylyklar ýüze çykýar. Ensemesinde kadaly lukmançylyk ätýaşlandyryş resmi namasy bolmaýar. Problemalaryny çözüp bilmeýän aýal maşgalalaryň köpüsi kynçylyklary bir-birine aýtmakdan başga çäre tapmaýarlar. Azatlyk bilen gurrundeş bolan türkmen raýatlary şeýle gurrun berýär. Goňsym gaýny eneti bilen telefonda guruluşdy we saglygynyň yaramazlygy barada gurrun berdi we saglyk bejergesini almak üçin ruhsat sorady. Gaýny eneti bu teklibi özüniň narazyçylygyny bildirdi. Gaýny ene gelininiň saglyk bejergesini almagyna garşy çykyp, diňe Türkmenistana geleninden soň alyp biljegini aýtdy. Biziň aýal gyýlarymyz haýsydyr bir tehnika enjam ýa-da maşyna ýaly özlerini gaýgyrman işlemek üçin programmalaşdyrylany meňdeýär. Aýallar öz çaglaryny ençeme ýylap görmekden mahrum bolmak, olardan aýrylyk hasratyny başdan geçirmek bilen çäklenmen, üstesine de kyn işlerde saglyklaryny ýitirip agyr zähmet bilen gazanan pullaryny da öz saglygyny dikeltmek üçin ýerlikli ulanyp bilmeýärler. Hepde de ýekece bir diňç güni bolsa da olar şonu da öz adamsyna hyzmat edip geçirýärler. Diýip Türkiýede işleýän türkmen raýatlary türkmen denanlarynyň ýagdaýy barada öz bilýänlerini paýlaşdylar. Aýal gyzlar Türkiýede işleýärkä uly kynçylyklara tedi bar bolýarlar we hemişe stres astynda ýaşaýarlar. Türkmenistanda galan çağlaryndan juda düşüp horluk çekýän olary alada edýän denanlar hatda öz gazanan pullaryny ulanmakda hem haksyz galýarlar. Öz ýurdundaky ykdysady kynçylyklaryň we işsizligiň güýçlenmegi türkmen raýatlaryny gazanç çeşmelerini daşary ýurtlarda gözlemäge mejbur etdi. Türk migrasiýa gullugynyň iň soňky maglumatlaryna görä Türkiýe döwletinde Türkmenistanyň 222 müňden gowrak raýaty kanuny esasda ýaşaýar. Gararsyz maglumatlara görä Türkiýede bir kanun galýan türkmen raýatlarynyň sany bolsa bir näçesi köp.